Bir neçe haýyşlar üçin dünýe bu. Ey ağalar, baky baştan gelip gitmeli dünýe bu. Peýdasy ýok baýlyk batsaň, goýup gitmeli dünýe bu. Mätäşik çekseň kösönüp, biraz gögne basalyk, kä ulanyp, kä peselip, yanıp gitmeli dünýe bu. Götür ganat perleriňi, aylan yeten yerleriňi, işte saklan sırlaryňy ýaýyp gitmeli dünýe bu. Münseň mün, çyn düldülleri, saýlap seçip ol dilberi, müň dilberden bir dilberi, uçup bitmeli dünýe bu. İp bilmän iýjeňi, bilsen gelseň köýjeňi, öňde soňda diýjeňi diýip gitmeli dünýe bu. Açal geyip elligini, gysan wagty demliňi, iýler aýdar kimliňi bilip gitmeli, wagt doýup gitmeli dünýe bu. Sag bol begenşan.